büyük tanrıyım. Bir de iyice çoruk müdü merhamet et. Atam bunun günahını geçin. Ne ama diyenlerin yok. Men sizin aranızda hurumda mutafiqi merin kanunlarını hem de könülün aydanlarını men haqda. Onson gel Elek bolar hem üçüncü gün. Yene de deyireler. Hem de on vaqaz nesigatların hormatını Yerusalimden maslap hem malklar tove derler. Salam qadırlı ildəşlər, Diri Sözlər adlı gəpləşimizə xoş gəldiniz. Bülgü gəpləşimizdə biz yenə də müqaddəs kitabdan xaqiqatları öyrənməyimizi davam etdiriyəriz. Bugünkü görün etçək təmamız bu, bizim İsa Mesihin, İsa Mesihin ımın yandığımızı, Xudayın çağlarıdığımızı nirdən bilib biləyəs deyib, Köp adımlar bu sorogda köp şübheleniyeler. Köp adamlar özünün haqiqatdan da günahlarının bağışlanandığına, Hudaýyň çağası bolandygyna, ýokardan mukaddes ruhdan doğulandygyna şübheli ýaşaýan adamlar bar. Şeýle de köp adamlar özleri düşünmeyen bir yalanda yaşayarlar. Özlerini men Hudaýa inanýan diýip hasap edip, emma haqiqatdan Hudaya inanýan adamyň nähili bolmalydygyny unudan adamlar da bar. Köplenç men şeýle adamlara duş gelýän Mesihi maşgalasynda doğulan adamlar. Ata enese imanly bolan adamlar, çağlary ulalyýa, ösiýä, ýaşlygyndan başlap ýygnaga gatnaýarlar. Olar özlerini şol Mesihi maşgalada doğulanlygy üçin Men mesih boldum, men men de Hudaýyň çağısy hasaplaýan adamlar bar. Emma gynansak da, e, Isa Mesihiň Isa Mesihe iman etmek, ol iman netijesinde Mukaddes kitapta yazılan kim İsa Mesih'e bütün yüreği bilen iman edip İsa Mesih'i halaskarı ve Rabbi hükmünde onun adına iman edip onu kavul etse Hudayın çağları olmak hakkını aldı deyip yazılan. Bu demek Hudaýyň çağlary çağlary diýip Hudaýyň çağasy diýmek haqy biz nesil be nesil ýa ejem ýa kakam onuň ýa menem onuň ýan olar Hudaýyň çağasy men de Hudaýyň çağasy ýa da bolmasa men Mesihi ýurtda dogoldum men Mesihi diýip özüni hasaplaýan halk halkyň bir bölegi şol halktan men şonuň üçin menem Hudaýyň çağasy diýip hasaplaýan adamlar bar. Emma bu ayat açıktan açıq bu şahsı her bir adamın saylamalı saylavıdır. Hiç haçan sen ata enenle miras, e, olar imanlı olup, olar hudayın çağası olup, halası olan olsa, senem avtomatiki taydan hudayın çağası olup bilmersin. Sen ya da başka gili sebeplere göre hudayın olup bilmersin. Sen şahsı isa Mesih'in rep ve halaskar dediğine bilen iman etsen, ve onu bütün kalbın bilen onu kavul etsen, dine şonda sen hudayın çağası bolma haqını alarsın. Bunun başka bir yolu yoktur. Sen bütün ömrün yığınağı katta ya da iman eden adamlar bilen katnaşıkta bolup da Xudayın çağası bolman biliyersin. Şahsı iman bilen bağlı. Şonun için köp adamlar bu sorağda yanlışyalar. adamlar köplenç özünü imanlı deyip hasaplayarlar. emma durmuşlarında hiç bir imanlı ya da diri olan İsa'nın barlığı durmuşunda hiç görünmeye. Bu şüfkeler içinde yaşayan adamlara yine de özlerine Hudayın çağası mı ya da yok mu diyen sorağı öz özüne berip görmegine teklif edeyen. Haçan da özümüzümüzü hüküm etsek, öz özümüzün imanda mı yok mu barlap görsek öz özümüzün nehili yaşayışımız ve öz özümüz bilen doğru çıl bolan makalımız biz özümüzün niye duranlığımızı ne mezatları mehteşlik çekyendigimizi hakikattan da biz hudayın çağıları mı ya da yok mu bunu bilmek bilmek için bize bu kömek eder ve haçan da özümüzün niye de duranlığımızı bilen vaktımızda bizde hem işe Hudayın yanına gelmek entek yaşayarkak Hudanın çağları olmaq hakkını almağımız mümkün. Bunu biz İsa Mesih'e imanı arkalı eyeb olup biliriz. Şu tayda birinci Yahya'nın hatında üçüncü babda Hudanın balaları deyip altlandırılan bir bölek bar. Bu bölekte Bu bölekte şeyli acayip haqiqatlar bar. bu hakikatlar bize hakikattan biz Hudayın çağları yok mu? Bunu analiz edip görüp, bunu barlap görüp, özümüzün nirde duranlığımızı görmek için bize kömek ediyen aynadır. Hudayın sözü bu aynadır. Bu sözleri okan vaktimizde biz yine de öz özümüze baka verip biliyiz. Seredin şu dayda, birinci ayetten başlap okuyan, qatı ünüs verip dinlen. Bizim Худайын balaları adını almağımız üçün ata bizə gör nəhili söygü beribdir. Şonun üçün də dünya bizi tanamaya. Çünki onu tanamadı. Ey söygülü doğanlar, biz şimdi Xudayın balalarıdırız. Bizim nəmə bolcaqdığımız entəq аян bolanaq. Yönü Mesih ayan bolanda onun yağlı bolcaqdığımızı biliyəriz. Çünki onu bolşu yağlı görəriz. Ona umuyt bağlan hər Onun sahip bol özünü saplar. Günah eden kişi kanunsuzluk hem ediyendir. Çünkü günah kanunsuzluktur. Siz onun, bizim günahlarımızı öz üstüne almak için ayan bolanını biliyorsunuz. Onda günah yoktu. Onda kalan hiç kim günah etmez. Günah eden kişi onu ne görendir, ne de tanandır. Ey balalar! Hiç kime özünüzü azdırtman Kim... Doğrluğu yerini yetiriyan olsa, onun doğru bolışıyalı doğrudur. Günay eden iblistendir, çünki iblis başlangıçtan beri günay edip geliyar. Muna göre, hudayin oğlu iblisin işlerini yok etmek için ayan oldu. Hudaydan doğan adam günay etmez, çünki hudayin toxumu onda qalyandır. Ol günay edip bilmez, çünki ol hudaydan doğlandır. Hudayin balları bilen iblisin ballaları şundan bellidir. Doğrluğu yerini yetirmeyan doğanını söymeyen adam Hudaýdan däldir. Ine gadyrly doğanlar. Hudaýyň balalary bilen iblisin balalarynyň tapawdy şitaýda ýazylýar. Hudaý bize ilki bilen Hudaýyň balalary bilen iblisiň balalarynyň tapawdyny Adamzadın yüreğindeki mesken tutan Hudayın sövgüsü bilen. keskitleye, tapaut veriye. Seredin hudayın balaları adını almamız için atabize gör nekili söygü beriptir. Şunun için dünya bizi tanamaya, sebebi dünyada, dünyavi adamlarda, hudaya inanmayan adamların yüreğinde söygü yoktur. Olar dine özünü söyleyenleri söyleyendir. Ya da özüne yakınları söyleyendir. Emma tanamayan adamını, özüne yamanlık eden adamları, ya gongşusunu, söýmeýerler. Bu ýerde söýgi diilen altında, Hudaý bize gör söýgi beripdir. Nähli söýgi? Söýgi üç bölek, üç kili böleklere bölünýär. Grek, Greklerin dilinde. Bu üç hili söýgi agapa, eros sonda filio dip üç bölege bölünýär. Bu üç hili söýgüniň görnüşleri bar. Agapa söýgi bu ing beýik olany. Çünkü bu Hudayın şertsiz söygüsüdür. Şertsiz söygü bizi ilki bilen İsa Mesih şertsiz söygü bilen söydü. Çünkü biz günahkar erkek öz canını bizim için pida etti. Biz ona düşman kak ol bizi söydü. Bu agapa söygüdür. Ol özüne iman eden çağlarına da bu agapa söygünü yani şertsiz söygünü berdi. Adamların sana neme edeni bilen bağlı değil. Şertsiz söýgi adamlary bolşy ýaly söýýän bir söýgi. Eger şeýle söýgi adamyň ýüreginde joşan bolsa, Hudaýyň söýgisi adam adamyň ýüreginde şeýle olsa, bolsa, bu nämeni görkezýär? Bu Hudaýyň çağasydygyny, Hudaýyň söýgisi seniň içinde mesken tutýandygy aýdyň görnýär bu, seniň Hudaýa değişdiğini görkezýär. Bu birinci. İkinci bolan zat, Ne mi Ona umut bağlan herkes onun sahip buluşyalı özünü sahiplar. Hudaya iman eden adam hiç haçan şol önkülüğüne kalmaya. Serdin şeyle aydıp bulur mu? Kimdir biri? İsa bilen duştum. İsa'nı tanıyan onu gördüm. Ama e şol önkülüğüme de kaldım. Durmuşum hiçbir zat ütkemedi. Diyse siz buna inanarsınız mı? Yok. Biz mukaddes kitapta görüyäz. Isa Mesih bilen şahsan duşan, onun bilen görüşen, onu öz gözleri bilen gören adam hiç haçan önküligine qalmayar. Buma misal, iň soňky günäkerler, Isa Mesihä garşı çıkan adamlar, Resul Paulus Isa Mesihä iman edenleri öldürmäge çenle gatnaşan adam, Hudaýyň ýygnagyny izarlap olaryň Hudaýyň çağlaryny azar beren adam. Bir gün Isa Mesih bilen duşýan İsa Mesih bilen duşandan soň Resul Paulus öň Şaul bolýa, soň Paulus bolýa. Ol düýbinden ütke ýerde başga adam bolýar. Onu gören adamlar, onun ýakynlary onu onu qaytadan tanamaýarlar. Çünkü ol täze bir adam bolýa. Onun ýüreginde indi adamlara olan söýgi peýda boldy. Inanılmaz, dünýä meňzemeýän bir söýgi peýda boldy. Isa Resul Paulus önkü günerlerinden temizlendi ve özünü gün günden başladı. Şunun için eğer İsa Mesih'e iman edyen diyen adam özünü günerlerden saplamayan olsa, şol önkü ervetliklerinin, önkü günerlerinin içinde kalayan olsa, gılık hasiyeti de üytkemedi. Önkü bağlı olan keyp sapasından, çekmesinden, içmesinden, bütün ervetliğinden, ne doğruluğundan, yalanından, ahli zatlardan azat bolmayan olsa, ya da başka çaydanımızda azat bolmağa, saplanmağa, tijenmeyen olsa, saplanmak için hudayın önüne gelip dile getmeyen olsa, hudayın önüne gelip yalvarmayan olsa, hudayın beni plan günahden azat et, plan günahden azat edin üçün minnettar, entak yenmeli yengmeli durmuşumda ken, emma, emma, hemmesini yengdim deyip ayt bilmeyen, emma birək birək birek, birek yengip yokork gidiyen, saplanyan, bu proses senin durmuşunda hiç açan başlamayan olsa, İsa Mesih'e senin iman edəninə senin yakinların, seni her gün tanayan, Ayalın ya da ərin ya da çağların ya da oğun senin önkü durmuşunu tanayan adamlar senin durmuşluğunda üt köşük görmeyen olsa, günahlarından saklanıyandığını görmeyen olsa, onda sen entek İsa Mesih'i ne gördün, ne de tanayansın. Onda özüne Hudayın çağası men deyip aitmağın doğru bolmaz. Seredin. Hudaydan doğan adam günah etmez çünkü Hudayın tohumu onda galyandır. Ol günah edip bilmez çünkü ol Hudaydan doğulandır. Şutayda yine de bir vacip zat vardı gurun ediye. Hudaydan doğulan adam günah etmez. Qadırlı doğunlar. Doğulmak diyen zat şudur. İsa Mesih'e iman eden vaktimizde onu yürekten durmuşmıza kav eden vatımızda onun önüne gelip ehli güneylerimiz için toğa eden valtımızda Hudayın mukaddes ruhhu bizim içimizde mesken tutup bizi tez eden doğult ya Bedenden eden doğuluya beenden derl ruhtan doluyaz ruhtan doulup yankı ölü olan ozal başta ölü olan ruhumuz Isa Mesih de direli yaŞa hudaydan doulmak Hudaýdan doğul, doğulan adam günah etmez. Çünki Hudaýyň tohumy onuň içinde mesken tutýandyr. Gadyrly ýyldaşlar, Hudaýyň tohumy biziň içimizde mesken tutýan bolsa, onda biz Hudaýyň çağalarydyrys. Biz günahdan azat bolandyrys. Ve Hudaý biziň içimizde ýaşap başlaýa. Hudaýyň ruhy, mukaddes ruh biziň içimizde tertip düzgün emele getirip başlayar. tertip düzgün nemi? Bizim içimizde, yüreğimizde güneşeyle bir güne hapalan, zayalan, zayalan tertipsizliği emele getiren, hapalığı emele getiren günedir. Haçanda Hudaýyň mukoddes ruhu bizim içimize giyiren wagtynda, bizim yüregimize giyiren wagtynda, ol bizim ýüregimizdäki ähli otaglary birin-birin, birin-birin, birin-birin arasalap başlayan. ara salamak gülen ol ähli zaty tertipli düzgünli her zaty öz yerine goýup başlaýar buna diýip muňa saaplanmak däl ýa bu bir prosesdir bu bir wagtyň içinde bolup geçýän zatdäldir bu bir başlanan goý işdir şonuň üçin mukaddas kitabda aydylan Hudaý bizde başlanan goý işini tä Isa Mesih gelýänçe çende dowam ettirer diýip aýdy. Nähil işini bizde başlan saplanmak işini devam ettirip başlaya. Bu saplanmak işi hiç kaçan başlaman olsa onda sen Hudayın çağası değil. Eger başlanyan olsa onda ol devam etmesi gerektir. Senin gün günden ruhta imanda ösmeyin gerek. Gün günden yüreğinde yapık garanka otaglar bolmaly däl. Olaryň her biriniň gapysyny açyp, Isa Mesih gel gir. Bütün laýmanyň ýüregime tämizle. Ähli otaglary tämizle. Seniň ählisine girmäge haqqyň bar, çünki sen meniň ýüregimiň Rabbisiň, sen meniň ýüregimiň hojaýynysyň. Sana durmuşumu bağış ettim ve tapşırdım diyen vaktında o senin yüreğinde ahli tertipsiz yağda bulaşık olan zatları öz yerinde koymaya başlaya. Bu ne ekli bolup geçe? İsa Mesih'e iman eden adam bütün günahlarından doyup, günahlardan ecir çekip, günahinin kulçuluğundan azat olan adam. Ol halas bol iman eden vakti boluşu yalı hudayın yanına gelip bil ya. Huday onu boluşu yalı edip halas ediyor. Emma entek. Bir topar, bir topar, bir topar yıkılan zatlar var durmuşunda. Günahın neticesinde yıkılan zatlar var. Ol yıkılan zatları Huday senin bilen bilelikte diklemeye başlaya. Saplanmak nekili bolup geçe. Maşkalın problemması bardı mı? Onu düzedip başlaya. Doğun karındaşın ulen arangda dava cencellerin var mı? Günahlar var mı? Yıkılan katnaşıklar var mı buday dikeldi başlaya Huday bunları ilki bilen etmezden ozal senin bilen zünün hudayın arasındakı dikilen katnaaşıı yoolog oya bunu yola boyanı vaktında senein bu adam güne etmez çünkü hudayın tohumu onda galayandır senin bilen hudayın arasındakı yaşıkk emele gelen vaktında ondan son ähli senin durmuşugun bölöklerine. Maşkalanda, iş yerinde, garındaşların, doğanların bilen, bütünle cemgetteki senin orunlarında Huday tertip bilen düzgün emele getirip başlayar. Seni tanayan her bir adam hayran kalıp başlayar. Bu, daş görünüşü önkü adam veli, emman bilen bir zatlar bolup geçiptir. Bul ütkeye baş, ütkeye gün günden, yağış tarapa ütkeye. gılık hasiyeti, ağzından çıkan sözleri, edyen hareketleri, yaşayışı, bütünle umuman şeyle bir yağıtılık içinden parlap, coşup geliver ya. Nem için? Sehev hudayın tohumu bu adamın içinde mesken tutya. Bu adam ölüdü, indi de Bu adam günahkardı, indi hudayın çağası oldu. Bu adam yitipti, tapıldı. Bu adamın ruhu ölüdü, indi ruhtan. Dir ine Hudayın çağası bilen iblisin çağasının arasındaki tapavut şutaydan görünüyor. Seridin şu zatlar yokorda azap geçen zatlarımız adamın durmuşunda bolmayan olsa onda ol adam öz özünü aldap dövzaha gitmeye gerek değil. Ol öz özünü barlap görsün ve isa Mesih'in yanına gelsin. Hudaydan doğulmak hazır mümkün. Hudayın ruhundan doğulmak hazır bizim üçin mümkindir. Hudaýyň ballary bilen iblisiň ballary şundan bellidir. Dogrulygy ýerine ýetirmeýän, doganny söýmeýän adam Hudaýdan däldir. Dogrulygy ýerine ýetirmeýän, doganny söýmeýän. Bu kitapda bütün Hudaýyň dogrulygy Isa Mesihin sözleri, onun öğreden talimatları, Isa Mesih Hudaýyň dogrulygydyr. Hudaýyň dogrulygyny ýerine ýetirmeýän, bu bu kitabyň sözleri boýunça ýaşamaýan adamdyr. Ýene de dogrulygy ýerine ýetirmeýän, doganyny söýmeýän adam Hudaýdan däldir. Bu nähili täsin sözler. Dogamny söýmeýän Hudaýdan däldir. Dogamny söýmeýän iblisdendir. Yokordan doğulan adam, men Hudaýyň çağısy diýen adam öz dowanyny ýigrenip bilmez. Çünki sizin ozal başdan eşiden habaryňyz şudur. Biri-biriňizi söý, biri-birimizi söýeliň. İblisden olan öz dowanyny öldüren kavul ýaly bolmalyň. Ol onu näme üçin öldürdi? Çünkü öz işleri erwet dowanynyňky dogrudy. Ey dowanlar, dünýä size ýigrenýän bolsa, geňirgenmäň. Biz özümüzin ölümden ýaşaýşa geçendigimizi bilýäris. Sebe biz doğanları söyyeriz. Yönü doğanını söymeyen ölümde kalayandır. Doğanını yigrenyen kişi kanhordur. Siz hiçbir kanhorda evedi yaşayışın kalmayanını bilyensiniz. Biz söygünü, onun öz canını bizim için pida edeninden tanıdık. Biz de doğanlar için canımızı pida etmeye borçluduruz. Yine seyredin. doğanyny söýmek bu arada ýene de goýuz atlar yazylan şutaydy. Ozal baştan eşiden havarımız bir-birimizi söýelin. Çünki biz Hudaýyň çağalary. İblisden bolan öz doğanyny öldüren kavul ýaly bolmaň. Kavul näme üçin iblisten boldy? Çünki ol görüpçilik etdi. Görüpçilik netijesinde öz doğanyny öldürdi. Çünki Doğanın ediyani işleri kovudu, Özününün ki olsa erbetdi. Ey doğanlar! Doğanını yigrenyen adam qan xordur. Doğanını söymeyen adam hudaydan dəldir. Hiç bir qan xorun olsa hudayın patçalığını girmeyendigini bilmeyer misiniz? Yine şu güçlü sözler arkalı öz özünüze elekten geçiren yağlı geçirip görün. Hakikattan da men Hudayın çağası mı ya da yok mu? Menin özüm şahsan köp adamları tanıyan, tanıyan adımların içinde kebirleri, özünün Hudayın çağaları dığını, çağaları bolandığını, Hudaya ınan yandığını ıkrar ediyen adamlar var. Bunu seretmezden doğrulukta yaşamayan adamlar görüyen. Olar Hudaýyň sözüne hormat goýmaýarlar. Hudaýyň sözleri boýunça ýaşamaýarlar. Hudaýyň aýdanlaryny durmuşunda esas edip goýmaýarlar. Ve kellesine näme gelse edip ýören adamlar da bar. Beýle adamlara sen Hudaýyň çağası diýmek mümkinmi? Mü? Ýene de başga hili adamlary görýän Hudaýa inanýandygyny aýdyp da öz doganyny söýmeýän, adamları yigrenip yaşayan, görüpçilik edip yaşayan adamlar bar. Görüpçilik edeyen adam, O hükman kavulu yağlı bir gün doğanını öldürer. Doğanını söymeyen adam, onu yigreniyendir. Doğanını yigreniyen adam olsa gan Hiç bir gan horun olsa, hudayın patişalığının miras almayandığını biz görüyeriz. Şonun üçün, Öz özümüzü aldamaktan yüze öğrelin. Eger de sen özünü görüyen olsan, özünün iyi de duranlığını bilyen olsan, onda hazirin özünde İsa Mesih'in yanına gel. Senin için hakikattan hudayın çağları bolmak mümkünçülük hazir bar. İsa Mesih'in yanına gel de, dize çöküp, ahli günahlarin için tovu et. Ve İsa Mesih'e di, men haqiqattan da senin çağan olmak isleyen. Men haqiqattan da doğanlarımı söylemek isleyen. haqiqattan da senin ruhunu, menin içimde bolmağını ve mana bu günahları yenmege, kömeg et deyip hudayın yanına gel. İsa Mesih sana hükman kömeg eder. Ol sene, eger sen günahinin adını bilip, nehili günahden saplanıp bilmeyenliğini bilyen olsan, hudayın yanına gelip yürekten saplanmak isleyen olsan, onda o seni hökman saplar ve seni arassalar ve seni günahdan el çekmege, günahdan yüz övürmege kömek eder. Ey beyik tanrim, bize iyicek çoruğumuzu merhamet et. Атамбулын кунасын гачи. Ниаме дияндарын өзірі милион оку. Мен сизын араңыз афурымды муу сафигы мэрін канунырны хэмти көңділің мен хақты onton gel kayıcı. Hele kolor hem üçüncü gün. Yene de direler. Hem de on vağız nesikatlarının hormatını Yerusalem'den maslap hem malklar